Bir dällem soradylar. Aşyk bolup gördüňmi sen? Giýje arzu bilen ýatyp umyt bilen turduňmy sen? Ya bir gyzyň arkasyndan çäresizce ağlapmydyň? Bütün ömrüň birleşdirip başgasyna baglapmydyň? Däli ýoşadan urlap bir wagtlar söýdüm menem. Arkasyndan göz ýaş döküp aýralykdan köýdüm menem. İýlerde ýok aklym mady. Bir dogumla anwardym men. Aklym başdan alsyn diýip Allahyma ýalbardym men. Belki undurnydim. Ýoksa derdim hiç bitmedi. Emma ýene bu başymdan aklym gitdi. Ol bitmedi. Anam meni bağlama, anam meni bağlama. Himmeti yalan eken, bu derdini çekirdim men, çekirdim ağır eken. Yanlara koydurumsan, sönürmem kıyın eken. Ne üçün sen gelmeyen, sen sevin yalan eken.